Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. İran häkimiýetleri türkmen fährady etnik türkmenleriň köplük bolup ýaşaýan Gülistan welaýetinde 22 ýyl mundan ozal esaslandyrylan Sehra adly gazetiň çap edilmegine gadagançylyk girdi. Bu barada gazetin bir jogapkar işgäri Azatlyk Radiosyna habar berdi. Tanqidçiler İran hökümetiniň milli azlyklaryň medeni hukuklaryny depeleýänligini, olaryň öz dillerini bilim almaklaryny, ene dillerini çapxana işleri bilen meşgullanmaklaryny çäklendirýänligini aýdýarlar. Mundan ozalky gepleşiklerimizde İran häkimiýetleriniň etnik türkmenleri türkmen adamatlarynyň daqylmagyny gadagan edişi we munyň türkmen azlyklaryna galdyran oňoýsuz täsiri barada şaýatlaryň türkmen wekilleriniň sözlerini siz dinleýijilerimize eşitdirdik. Dünya türkmenlerinin bu sany İran'a Sehra adlı garaşly türkmen neşriniň çap edilmegine garşy girdilen gadagançylyk we onuň töweregindäki meseleleri gönükdirilýär. Gazetin jogapkar işgäriniň sözlerine görä İran häkimiýetleri ilki başda 22 ýyl mundan ozal Sehra gazetiniň diňe parserine we aýlyk neşr edilmegine ruhsat berdi. Wagtyň geçmegi bilen ol hepdelik neşre urildi we onu türkmen dilinde de makala çap etmäge ygtyýar berildi. Sehra gazeti 10 ýyllyklaryň dowamynda İranda ýaşaýan türkmenleriň sesi boldy. Onu türkmenleriň meseleleri gozgoldy. Muny gazetiň jogapkar işgär aýdýar. Sehra gazetiniň ilkinji sözbaşy talapdy. İlki türkmenleriň ýaşaýan Kümmet şäherine darajyk bir ofisde özi işine başlady diýip gazetiň işgäri gurrun berdi. Näme üçin İran häkimiýetleri birden duýdansyz ýagdaýda Sehra gazetiniň çap edilmegini gadagan etdi? Gazetde nähili meseleler gozgolýardy? Azatlyk Radiosynyň kabuldaky habarçysy Şamir Dağlumrady türkmen neşriniň sesiniň ýatyrylmagy barada şeýle-de İrany we Awganystanyň etnik türkmenleriň arasynda çap edilýän beýleki neşirleri barada dünýä türkmenleri gepleşigine giňişleýin gurrun berdi. Şamirdan siz İran türkmenleriniň arasyna çap edilýän Sehra adly gazetiň ýakyna İran häkimiýetleri tarapyndan gadagan edilendigini habar berdiňiz. Gazet jurnallaryň sesini sem etmek söz we metbuat azatlygyna urulan agyr zarba hasaplanýar. Eger gadagan edilen gazet jurnal ýykynçylygy ýa-da şoňa meňdeş kabul ederliksiz hereketleri wagt etmeýän bolsa, onuň sesiniň kesilmegi adam hukuklarynyň jarnamalaryna we adam hukuklary boýunça degişli konwensiýalara ters gelýär. Bize İran türkmenleriniň çap eden Sehra adly gazetiniň gadagan edilmegi we onuň gysgaça taryhy barada gurrun berip bermesiňiz. Gadagançylyk kaçany girdildi. Buyruk kim tarapyndan berildi? Haýsy gurama tarapyndan ýerine ýetirildi? Eger sizde şular barada maglumatlar bar bolsa, Sehra adly gazet kaçan çapdan çykyp başlady? Onu kimler çapa taýýarlady? Esaslandyrjysy kimler? Tiraji näçedi? Bu gazet barada hamala ilkinji gedek eşidýän bir adamy gurrun berýän ýaly gurrun berip bermesiňiz? Sehra adly gazet mundan 22 ýyl töwereg öňşo İran türkmenleriniň arasynda esaslandyrylyp çap edilip başlandy. Ol İran türkmenleriniň arasynda giňen ýaýran bir ad gazanan gazet bolup köp meşhurluk kazandy. İran türkmenleriniň arasynda Sehra gazeti şu İran türkmenleriniň dürli meseleler bilen bagly makalalar çap edýärdi. Misal türkmenleriň tabi ýagdaýlary, türkmenleriň medeni durmuşy, türkmenleriň däp desturlary, gara türkmenlere degişli meselelerin hemmesi şol Sehra adly gazetde çap edilýärdi. Elbetde bu gazet hepdelik bolmaly. Hepde bir ýola çap edilýär ekende. Şol İran türkmenleriniň arasynda iň meşhur bir ilkinji gazet, Sehra gazeti İran türkmenleriniň arasynda köp alınıp ol il arasynda ýaýran gazet. Şo İran türkmenleri şonu çap edip ilkinji ýola bundan 22 ýyl öň resmi taýdan İranyň degişli ministerliginde onuň ruhsatnamasyny alyp çapa başlaýar. Bul 22 ýyllap İran türkmenleriniň arasynda bu gazet çap edilip gelýärdi. Türkmen dilinde de elbetde azulak makalalar çap edilýärdi şol Sehra gazetinde. Şonuň üçin ol türkmenleriň ýagdaýlary bilen bagly umumyň türkmenleriň arasynda bolup geçen wakalary şol Türkmen Sehra gazetinde çap edilip ile ýetirilýärdi. Ýa-ni ýakynda şol İran rejimi, İranyň ahullar rejimi
sol Sahra gazetinin ihtiyarnamasını yatırıptır. Ona esas edilen sebep sol gazetin redaktörünün yani başlığının daşarı urde gidenliğini sebep edip görkeziptir. Misal üçün sonu esaslandıran, onun düğün tutan yani şu gazeti çap edip başlayan adam İran'ın daşarı urde gidiptir. Olan elbette şu İran'ın hükümetinin görkezyen kısışları sebepli ol redaktörünün başlığı gitmene mecbur bolmağı mümkün. Şonun için hem şonu bahane edip bu gazetin ihtiyarnamasını yatırıptır deyip men İran Türkmenlerinden malumat aldım. Hatta Sahra gazetinin kabir sanlarını Afganistan'a getirip okuyardılar. İran'a gidenlerinde alıp gelip İran Türkmenlerinin çap etken gazeti deyip. Ugan Türkmenlerinin arasında da 2014-nji ýylda Sahra adly gazet çap edilipdir. Bu iki gazetin arasynda ara baglanşyk barmy? Atlar bir-birine gaty ýakyn bolýan. Berde Sahra adında bir gazet çap edilýär. Ola Jowzan vilayetinde çap edilýär. Bu Abdülbeşir Hekimi deyip bir Türkmen ýaş jurnalisti şonu esaslandırıp resmileştirip çap edip başladı. Hazırım o gazet çap edilýär. Awgan Türkmenlerinin arasında ýaýraya, Awgan Türkmenlerinin arasında gazet jurnal çap etmäge mümkinçilik var. Hatta telekanal, radyo gepleşiklerini açmağa da mümkinçilik var. Yani ama İran Türkmenlerinde şol mümkinçilikler yok. İran Türkmenlerinden de bir güne gurgun radyosu deyip Türkmenlerinde bir ömrün gepleşik berilýär. Hazırım şol gepleşik berilýän bolmaly ama ol devlet radyosu. Ama Afganistan'da diýjek bolýanym gazet jurnal çap etjek bolsaňam şonu resmi taýdan ihtiyarnama alıp çap edivermeli. Sahra adında hazır Afgan Türkmenler tarapyndan bir neşir ýaşaýan bir gazet çap edilýär. Indi şu Sahra gazetini esasan nähili temalar gozgolýardy? Ýani bir gysgaça gurrun berdiňiz şular barada gazetin mazmuny barada has içkin gurrun etsek. Bilşimiz ýaly İran rejiminiň azlyklaryň medeni hukuklaryny kemsidýänligi barada ozalky gepleşikler meze esasanam etnik türkmenleriň hukuklaryny kemsidýänligi barada gepleşik taýýarladyk, gepleşikleri efire berdik. Şol derejede çäklendiriji rejim nädip şu wagta çenli 22 ýyllap öz işine dowam etdi diýdiňiz. Ol gazetin çap edilmegine ruhsat berdi. Nädip gödegine getirmeli? Ya gozgolýan temalar rejimiň senzurasyndan geçip bilýärmidi şu wagtlar? Birim esasan diýmek fars diline çap edilýärdi, dogrymy şol gazet, Türkmen Sahra gazeti? Fars dilinde hem Türkmen dilinde hem Türkmen diline azarak fars diline köprät. Şu esasan diýmek türkmenleriň meselelerini gozgoýardy gazet. Nähili meseleleri gozgoýardy? Meselem, diňe diýmek şol häkimiýetleriň onuň ihtiyarnamasyny ýatyrmagynyň ýeke-täk sebäbi hökmüne şol baş redaktorynyň Iranyň çäginden daşary ýurda çykmagy görkezilýärmi diýmek häzir şol gazetiň ýapylmagyny, ýatyrylmagyny? Awwa. Gazetin ýatyrylmagyna şol sebäp edip görkezilýär. Diýmek bahana da olup mazmuny barada hiç ýyly kommentariýa bermeýärlermi İran häkimiýetleri? Size nähili maglumatlar bar şolar barada? İran häkimiýeti esasen öňem şu türkmenlere şeýle gysışlary görkezip gelýär. Indi şol Sahra gazeti gün şuna çelijem bir rejimi tanqid edip ýa bir rejime karşı makala çap etmen şu güne çelik sol ila arasında yayrap geldi ama gazette Türkmenlerin meseleleri bilen bagly gurrun köp makala köp çap edilýärdi. Nähili meseleler meselem? Mesela Türkmenlerin däp desturlary barada, Türkmenlerin ilim bilim taýdan nädip öňe gidip biljekdigi barada, Türkmenler misal üçin tehnik taýdan ösmeli, Türkmenler ilmi taýdan ilmi aýratyn üns bermeli. Şu barada alimlaryň makalary ýerleşdirilip hemem Türkmenlerin owa hojurk ýagdaýlary bilen bagly makalalar çap edilýärdi. Mesela Türkmenlerin arasynda sport bilen gyzyklanýan, meşgullanýan ýaşlar barada. Ondan soň Türkmenlerin aýdymsaz, Türkmenlerin däp destur Türkmenlerin ilmi, dini taýdanam kabir makalalar şonda çap edip ýaýradylýardy. Umuman şu Türkmenlerin esasy meseleleri gozgolýardy. Türkmen Sahra gazetinde rejime garşy bir görnüp duran bir garşy makalalar çap edilmese-de Türkmenlerin esasy kynçylyklary şonda gozgolýardy. Şonu hem İranyň rejimi kan görmän kynçylyk döredip geldi. Şonuň meselen maliýe serişdeleriniň üpçün edilmegi boýunça oňa bir kömek bolmady. Hökümet tarapyndan diňe şu halkyň kömegi bilen ya gazeti halk satyn alyp şonuň bilen ýörep gelýärdi da gün şuna çel Sahra gazeti. Onu diýmek İran türkmenläriniň sesi diýmäge de esas bar da Şamerdan ulagy Türkmen Sahra gazetini. Sahra gazeti İran türkmenläriniň sesidir. Doğrudan İran türkmenläriniň sesidir. Onu şol internet arkalan berek bereli paýlaşýardylar şol Sahra gazetinde çap edilýän makalary we Sahra gazetini. Hatda bizim şol internetten alyp onu okap görýärdik da şol Sahra gazetinde çap edilýän makalalar we mazmunlary. Indi mazmun taýdan esasen
Türkmenlerin meselelerine gönükdirilip, Türkmenlerin nirnirde yaşayanlıkları barada, Türkmenlerin tarihi barada, Türkmenlerin esasi kynçylyklar, sağlık taýdan kynçylykları bar bolsa, o barada, hatta Türkmenistan barada hem makalalar çap edilýärdi. Şol Türkmenistandaky ýagdaýlar, meselem Türkmenistan bilen İranyň gatnaşygy barada, ya Türkmenistanyň garaşdyrlygy bilen bagly makalalar, ya Türkmenistanyň bir taraplygy bilen bagly makalalar şol Türkmen Sahra gazetinde çap edilip ýaýradylýardy. İran türkmenläriniň arasynda başga nähili neşirler, gazet, jurnallar, telewizion ýa radio kanallar bar. Şamirdan ulaşlar barada gurun berip bermesiňiz? İran türkmenläriniň arasynda bir media serişlerinde häzir internet, ona internetin alyn almak ýeňilemden rejim üçin internet arkaly İran türkmenläriniň neşriýatlary var, internet sahypalarynda. Başga da mana Praga diýdi, Ýaprak diýdi, başga bir näçe şonýanak jurnallar çap edilýär. İran türkmenläriniň arasynda emma meşhur şol Sahra gazeti diýip, İran türkmenläriniň sesi bolup duran gazet şol Türkmen Sahrady. Bunyň ýatyrylmagy İran türkmenleri üçin bir İran türkmenleriniň sesini kesmek, sesini gysgaltmak üçin ýa sesini öçürmek üçin şol hereket edilendir hem İran Türkmenlerinin kabir vekilleri aydiyasa kiçirek bahana bilen so Türkmen Sahra gazetini rejim yatırdı deyip İran Türkmenler aydiya emma olar öz seslerini Azatlyk radiosuna vermekten yani öz sesi bilen şu barada gürlemekten saklandılar. Çünkü o taýda rejimin ýawuzlygyny aydiya İran Türkmenleri bizi izarlarlar kısaş görkezler diyen korku bilen olar öz seslerini vermekten çekindiler. Sonun için men dole İran Türkmenlerinin arasında bolup malumatım dol bolmasa da solardan alan malumatım esasında bu gurunları ve beriboti. Media we metbugat ýeşi Owgan türkmenläriniň arasyna nähili? Şamirdan gola, siz Owgan türkmenläriniň arasyna ýaşap, görüp ýörsiňiz, Owganistanyň şu wagt içinde söz azatlygyna belli bir derejede ýol berilýänligi barada gurunlar etdik. Öňk ozalky ýepeşiklerimizde bir telewizion kanal bardy. Häzirim şu telewizion kanallar öz işine dowam edýärmi türkmen diline? Owgan türkmenleri gazet jurnallarda haýsy temalary okumagy, türkmen telewizionyasynda nähili gepleşikleri tomoş etmegi halaýarlar. Şu barada geçirilen pikir soraşyk ýa-da barlygyň netijeleri barmy? Birim internetiň adamlaryň durmuşyna giňden ornaşyp başlamagy bilen köp gazet jurnallar online ulgama geçip barýar. Şu internet bilen bagly online diýilende şu İran türkmenleri bilen baglan iki cümle şerde aýdaýyn. Başlygyny. İran Türkmenleri hem şu online ya internet arkaly neşriýatlar berip başlady. Şoňa köp üns berýär. Häzir meselem çap edip neşr edilýän gazet Sahra ýatyrylan ona garamazdan şu İran Türkmenleriniň arasynda şu internet arkaly, sosial media arkaly sahypalar döredilip İran Türkmenleri barada maglumat köp ýaýradylýar, berilýär. Daşary ýurtlarda ýaşaýan İran Türkmenleri hem şeýle sahypalar döredip İran Türkmenleriniň kynçylyklary bilen bagly, rejimiň edýän kynçylyklary bilen bagly internetde ýaýradýarlar. Awganistan barada aýlandy. Awganistanda ýaşaýan dürli milletler Awganistanda öz telekanallarını açdylar, radio gepleşikleri berilýär. Bir yüzlerçe epim tolkunda gepleşik berýän radio stansiýalary bar. 50den gurrak bir teleýaýlymlar gepleşik berýär. Her Awganistanda ýaşaýan dürli milletleriň dillerinde gepleşik berilýär elbetde. İki resmi dilin ýany bilen, meselem poştu deri dilleriň ýany bilen. Özbeklerim ana özbeklerde 4 kanal başyla gepleşip berýän özbek dilinde. General dostumyň Cumhuriyet Milli Partiýasynyň aýna telekanaly bar. Ondan soň Batyr diýip telekanal we başga da şoňalyk ençe telekanallar bar. Meňňe Awgan türkmenleri günüşünetilik şeýle bir telekanal açyp bilmedi bir radio erkin radio gepleşiklerini ýola goýup bilmediler. Ýöne gazet jurnal çap edilýär. Şu internet arkaly häzir köp işçileşdiler. İnternetde online görnüşde hem gepleşikler berip, sosial mediada köp sahypalar döredip, ondan soň şol WhatsApp diýdi beýle kilsimler bar. Şolarda da bir toparlar döredip, özara gatnaşyk açyp berek-bereniň ýagdaýy barada video ve böyleki habarları ýaýradyp berek bilen alışýarlar. Şol Owgan türkmenleriniň durmuşyna internet doğallygyna girdi diýsek ýalňyş bolmak. Hususan ýaşlar internet arkaly maglumat köp ýaýratýarlar. Hususan türkmen dilinde ýazmaga köp üns berýär Owgan türkmenleriniň ýaşlary. Türkmen dilinde internette Facebook, Twitter we böyleki sosial ulgamlarda Instagram we başga şol sosial ulgamlaryň hemmesinde işçiň gatnaşyp şonda türkmenler bilen bagly, türkmenleriň taryhy bilen bagly, türkmenleriň dert desturlary bilen bagly, türkmenleriň häzirki ýagdaýy bilen bagly köp
makallalar çap etýärşeýdi ýaýradýarlar. Emma 18 ýyl bäri türkmenler bir öz başlyk erkin telekanal açyp bilmediler. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenläriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.